Otut ağız nömerdägi skola 2A klasyny öğrenäçilere tal emäksin Astoriýaga saňaly tığın killere ogda barıhyn sanatygar oňýadylar. Krasan artistlar kanikulga da sınyanmakka bu spektaklga bilemlenmitdir. Oğlarga ulhan ile barbyt. Beýe-beýe köme, stiýlerden ýörü, biletimigitten dohuyu. Spektakli turordular ogda barıhyn uhuýaçylara Yakovleva Stepanovna, Drova Maria Anatolievna, 2A klasylaýaçy Martynova Varvara Ivanovna onu türepitdir. Oğullar bu jarıkka sıcıbıttara balagan itten. Jarıktanamız bu üsüylerlenmet John Jülüger tahardı bit. Bu yıl bir şkola bit. Saha kanatskı şkola, ala beter otutaksı nömerde şkola. Bu yıl 15 sahın tolar. Ol çerçisinden biri bu spektakl bitin, türebit şkola bit, yubileyger anatı bit. Tal emäksin Astoriýa spektakl salga bappakkana Mustawuçan biherelin Allah. Bu Astoriýada ýetden Angelika Ivanovna Vasilyeva Amsterdam proýekty 6 ýylyny belir. Ol tuhary 6 Astoriýa osynyň turda, ol eger 2 ýyl patdan bahatardy turda, onu bu ýyl bileti tal emäksin Norod Astoriýada samay bylyrgy, kötüň bylyrgy varianty bulandy. Urut bollana kulun tutarı ortatayn kördürebi bolakdyna bu ýyl bu Rovno Astoriýaga saňa jylga septemberemit dekabrga tümtü gaýyn gelmek tururubun bu dekabrga tururdu. Krasal artistlar ürdük tahamlaryny kördürdiler. Has birdi arollarga istuğalardan oňanlar jan bihere bilen aldylar.